Essalamualeýkum eziz tomaşaçylar mähriban adamlar. Ataş men bilen Sataş söhbetdeşligimiz dowam edýär. Bu söhbetdeşligimiziň myhmany bolsa Balkanabat şäherinde zehinli aýdymçymyz Bajana ady bilen tanalýan Durdy Annaýew. Durdy Annaýew ýagny Bajana dost söhbetdeşligimize hoş gördük. Sag bol atam şu gepleşigime çagyran üçin. Sylap çagyrsyň. Ýok aslynda men çagyrmadymda özüň düşürdiň dä şu wagta. Ýalan gülkiň häzirem bar hä. Indi dogan maňa berjek soragyň barmy şu söhbetdeşlige şu wagt. Berip otyryn-a sorag aslynda söhbetdeşlige çagyrýaňam biri bilen içýän oturýar-a näme üçin ahyr bir sorag taýynlaýar taýynlan soragyny al maňa sorag. Hawa atam saňa bar sorag. Sendenem sorag barmy? Näme soragyň maňa? Suwa içmäge mi çigit alyp soň. Ýok bular däl, ýok bular däl, bular yzyna alyp gitmeli. Hawa, haýyny açsa näme? Kesipdiň awa. Suw şok bolýamy? Ine aslynda şuny ýörite marketing kompaniýanyň ýörite aýratyn çykaran önümsi. Gördüňmi şuny? Göreňokmy? Görkezeymi? Ine şuny alýaň, şeýdip açýaň, goýýaň, Martin kompaniýa täze çykaran önümi. Şuny açýaň, näme döredýäň şuny içi? Ýok, maýonez däl. Kädiniň çigidi ine. Gördüňmi? Ine muň üýtgeşik tarapy näme? Bilýäňmi şu wagt? Ýok. Üýtgeşik tarapyny şu wagt bileňokmy? Şuna kola guýmaly tam. Üýtgeşik tarapyny bilýäňmi şuny? Çitleýär şuny. Çitleýär. Hä, Ine bu-da gaby bolýar. Arassaçylyk nyşany bolýarmy? Men muny kola guýýan öýdüp. Dogry ony. Ony tüýs ýürekden saňa üstünlik arzuw edýän. Gaýrat gelen üçin hem gaýrat etdi bu zatlaryň pullary töle bolýarmy? Goý içmeli ýerde goý. Durdy ana saňa üstünlik arzuw edýän. Geljek gowy bolsun nesip bolsa durmuşda. Iň bir öz höwes eden, arzuw eden maksadyňa ýet, maksat-myradyňa ýet, geljekde nesip bolsa toýlaň bezegi bol. Köp sag bol saňa, janyň sag bolsun gepleşigiňden. Asyl suwdan içirmedim-de. Aý içiberme. Suwdan içirmedim.